Gepleýär Azatlyk radiosu eset habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň onlar çyraýaty geçen diňiň günleriň dowamında Türkiýe gidip bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä 29 aprelde geçen gece Aşgabatyň halkara aeroportunyň migrasiýa gullugy adından 50 adamy serhetden geçirmändir. Edil şeýle ýagdaýlaryň ýeni bir näçe soňky günlerde ýüze çykypdyr. 27 aprelden 28 aprele geçilýän gece Aşgabatyň aeroportunda 80 adam ýolundan alınıp galyndy diýip Azatlyň Aşgabatdaky ýene bir habarçysy bir gün öň habar berdi we munyň öňü tirasynda 150-den gowrak ýolukçynyň uçara goý berilmänligini aýtdy. Şeýle-de Aşgabatdaky habarçymyz Aşgabatdan Stambuла barýan uçara 180 adamyň goý berilmänligini 27 aprelde habar berdi. Habarçylarymyzyň söýlerine görä şonda sebäbi düşündirilmezden serhetden geçirilmedik ýolukçylaryň nägileligine jogap hökmünde aeroportyň resmileri olara güýç görkezipdir. Onu aeroportyň iksany işgäre alyp gitmäge tinançdym, ol garşylyk görkezdi. Ony zor bilen ekitdiler diýip habarçymyz özüniň gözüniň alynda bolan ýagdaý barada gürrüň berip uçardan düşürilmeginiň sebäbini soran ýolukçy denany aeroport resmilerden güýç görkezenligini habar berdi. Azatlyk radiosyna ýolukçylaryň uçardan düşürilmeginiň sebäbini Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmilerinden we Türkmenistanyň migrasiýa gullugyndan häzirlik çanyklamak başartmady. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna çykmakda ilkinji nowbatda Türkiýe'ye gitmekde ýygyderli kynçylyga duçar bolýarlar we bu ýagdaý ýylatyň köpçülikliň migrasiýasynyň fonunda döreýär. Türkmenistanyň ýylatynyň bir bölegi Türkiýe'ye gitmekde kynçylyk çekýärkä, Türkmenistanlylaryň ýene bir böleginiň Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edilýän fursatlary hem köp gözeýler. Türkmenistanyň kronikasy näşriniň ýazmagyna görä, Türkmen howa ýollarynyň Stambuldan Aşgabat'a gelýän uçarlarynyň hersinde Türkiýeden deportasiýa edilen onlarça türkmen ýygyna gelýär. Näşriň maglumatyna görä deportasiýa edilen türkmenler şeýle-de Türkiýede kanuny ýagdaýda işläp ýurduna gaýdýan türkmenistanlylar aeroportda ençe mesagatlap sorak edilýär. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň unyň gytçylygy dowam edýär. Türkmenistanyň un we çöregiň ýeter ýetmezçiligi dowam edýär. 29 aprelde Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlinlik şertlerine bu barada maglumat berdi. Habarçynyň maglumatyna görä Aşgabatyň döwlet dukanlaryna inni her 2 aýda bir gezek maşgala başyna bir halta un ýeňillikli wakadan ýagny 50 manatdan satylýar. Mundan ozal her maşgala başyna her aýda bir halta un döwletiň ýeňillikli bahasyndan satylýardy. Habarçynyň sözlerine görä Aşgabatyň döwlet dukanlaryna un normasyndan daşgary birinji sort unyň 1 kilogramy ýylata 1 manat 90 tengeden satylýar. Ýöne onuň hili yaramaz bolan soň adamlar köplenç hususy dukanlardan ýa-da bazarlardan Gazagystana öndürilen unlary satyn alýarlar. Azatlygyň habarçysy Aşgabatyň eteklerinde we welaýatlarda ýaşaýan ýylatyň esasan yerli unu satyn alýanlyklaryny aýdýar. Ýöne onuň bellemegine görä ýurtda ýeňillikli bahadan un üçünçüliginiň tertibi ýütgäp durýar. Käwa ter maşgala başyna bir halta un ýeňillikli bahadan satylsa, käwat maşgalanyň her agzasyna 10 kilogramdan un satylýar. Döwlet dukanlaryna buhanka çörekleri arzan bahadan ýagny bir buhankanyň bahasy 50-75 teňe aralygynda satylýar. Ýöne olar satyn almak üçin örän aç bolmaly. Sebäbi çöregiň hili örän pes. Hususy pekanlardan 3,5-4 manat aralygynda belli bir derejede has oňut hili buhanka çöreklerini satyn almak mümkin diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä beýleki welaýatlarda un we çörek üpçünçüligi bilen bagly ýagdaýlar has yaramaz. Hususan Mar welaýatyna bu şeýle. Azatlygyň habarçysynyň Mar welaýatynyň Bayramaly etrawynaky gürrüňdeşine salgylanyp maglumat bermegine görä, bu etrawyň çäginde ýerleşýän döwlet dukanlaryna un düýbünden ýok. Bu ýerde adamlar beýleki regionlardan un getirip haltasyny 200 manatdan satýarlar. Unyň 50 kilogramlyk bir haltasynyň döwlet bahasy 50 manat diýip habarçy belleýär. Bu etrapda unyň hususiýetçilerdäki bahasynyň onuň döwlet bahasynyňdan 4 esse gymmatlymagy bilen habarçynyň sözlerine görä pekarnylar çörek bişirip satmagy besetdiler.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine we onuň etegindäki owadyr etraplara gelen sil suwlarynyň ýaşaýyş jaýlaryna we ýerdeminlere ýetiren täsirleri barada Azatlyk Radiosynyň habarçylaryndan maglumatlaryň gelmegi dowam edýär. Ýatlasak 19 aprelde Aşgabatda ýagan güýçli ýagşyň netijesinde paýtagtyň ençeme köçesine zeper ýetip şäheriň merkezi köçelerinde jaýryklar, oýuklar emele geldi we ýerdeminleri suw bastı. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biriniň 29 aprelde beren maglumatyna görä paýtagtyň köçelerindäki läwik, palçyk suwlar eýem arasalandy. Ýöne laý palçykdan dolan ýerdeminleriň eýeleri ýa-da olary kireýine alan ýaşaýjylar sil suwlarynyň netijeleri bilen ýekmejek galdylar. Öňkü ýubileynaýa häzirki Ankara köçesiniň urundaky ýaşaýyş jaýlarynda ýerleşen ýerdeminleri arasalamak işleri henis hem dowam edýär. Ýerdeminleriň käbirini bölekleýin, käbirini ýarsyna çenli, käbirinde dolulugyna läwik sil suwlary bastı. Suw tölewli çekip aldylar. Ýöne ondaky läwige adamlaryň özi arasalamaly bolýar diýip habarçy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä sil suwlary ýerdeminlerdäki tehnik enjamlar, haritlar we resmi namalar bilen bir hatarda jaýyň özüne de ziýan ýetirdi. Häzirki wagt ýerdeminleriň ençemesinde awatlaýyş işleriniň geçirilmegi zerur. Çawaly ýagyşlar Aşgabatyň Nur Muhammed Andalyp we Hudaýberdiýew köçeleriniň urundaky ýerdeminler bilen bir hatarda käbir köp gatly jaýlaryň birinji gatlaryny hem ziýan ýetirip, olary läwik sil suwlary bastı. 13 aprelde gelen sil suwlarynda paýtagtyň 14-nji saglyk öýüniň we Parahat 7 etrapçasyndaky ýaşaýyş jaýlaryna girmek üçin niýetlenen basançaklaryň ençemesine sil suwlarynyň ýumrandygyny ýaşaýjylar aýtdylar. Parahat 7 etrapçasyndaky jaýlaryň diwarlaryndan we liftlaryndan sehel ýagyş ýaganda da suw akýar. Käbir ýaşaýyş jaýlaryny heň basandygyny görse bolýar. Döwlet hiç kime kömek etmeýär diýip habarçy aýtdy. Habarçy ýaşaýjylara salgylanyp Oğuzhan köçesiniň ýokarsyndan akyp geçen emeli kanalyň şäheriň beýleki böleklerine sil suwlarynyň gelmeginiň belli bir derejede öňüne alandygyny, ýöne iň köp Parahat 7 we Parahat 8 etrapçalarynyň ziýan çekendigini hem bellidi. Ýaşaýjylar Parahat 7 etrapçasyna we Ankara köçesiniň uğruna sil suwlarynyň gelmegine we ziýançylyklara sil suwlarynyň ýygnanmagy üçin niýetlenen arygyň soňu bilen gömülmeginiň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Ankara köçesiniň ýokary böleginde ýerleşen bu gömülen aryga derek ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmagy göz tutulýar diýip habarçy aýtdy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com.